Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh hormatly ilişler. Aslında bizim häzirki taliplerimiz ýokruky jaýlaryna girip, ilm biliminiň, edep ahlagynyň we häsiýet gymmatlyklaryny öz molimdir rektorlarynyň almaly bolsa, gaýtam tersine olardan diňe ýeňil hereketleri, paraxorluk kimde korrupsiýany öwrenip, ondan daşary hem ýokruky jaýlaryň içinde türkmen halkymyz üçin hiç hile peýdaly ilm bilim galman, tersine ziyanlı ve zäherli edip terbiýesiz korrupsiýon rektorlar galan üçin talipler 5 ýyllap uniwersitetiň poliosyna içine girmän, daşarda 4-5 saatlap agzyny açyp asmana seredip uniwersiteti guturup diplomany alan bolsadylar, onda türkmen halkymyz üçin has bähbitlik hem peýdaly bolar diýip pikir edýän. Çünki in bolmanyna para bermän, korrupsiýany öwrenmän, çürük ılımsız rejimiň negatiwini öýlerine siňdirmän we iş tejribesinde bolsa şol rektorlaryň alınmadyk negatiw ılımsyzlyk häsiýetler halkymyza kän agyr degmezdi. Alınmadyk zat berilmeýär diýişýär. Sebäbi korrupsiýon rektorlar üçin bu berilen paralar ýa satylan kwartiradyr gyzyllaryň pullary halkymyzdan 10 eselep ýyzyna alınmajak şansy has köprek bolardy. Milletimiziň göz ýaşy beýle köp dökülmezdi we megerem Türkmenistanyň haly has bolar ýaly bir balota batmazdy. Men öz taliplerimizi kemsedip diýdigim däl. Megerem taliplerimizem bu rejimiň ýalňyş goýan sistemasynyň gurbanydyr. Adatdaky bolşýaly biziň halkymyz batyrlyk edip, halkymyzyň düşen hal ýagdaýyna beperwa bolman, zerre ýalagym bolsa öz goşundan goşmakly üçin şu uradan hatyny size okap bermekligimi haýyş etdi. Ýörüň ýöreliň aýdynlyga tarap. Häzirki wagtda Türkmenistanyň bilim edaralary we döwlet pudoklary paraxorluň netijesinde dolu çökgünlige uçurdy. Bu yaramaz ýagdaý insanyň dünýä ýenen günnün tä ömrüniň ahirine çenli hemme ýerde Lukmanyň moğolları üçin aralaşdy. Esasanam bilim ministrliginiň alyp barýan siýasaty ýaş neslin gelejegini ýok edýär. Muňa iň soňky mysallaryň biri hökmünde 2025-nji ýylyň 8-nji martynda mekdep okuwçy gyýlaryna berilen 60 manat sowgat puluny ýyzyna alyp, üstüne de 10 manat goşturylyp, hili taýdan ören pes, hiç kime gerekmejek matalaryň döwlet sowgady hökmünde mejbury paýlanmany görkezmek bolar. Ýokruky jaýlarynyň ýagdaýlary bolsa, mundan beter agyrdyr. Okuwa girmek üçin uly mukdarda para berilenden soňam talipleriň harajatlary we muallimleriň beýkanun talaplary hiç wagt gutarmaýar. Muňa mysal edip, halkara insan perwer ilimleri we Ösüş Üniversitetiniň rektory Maral Kuliýewa özüni kanundan ýokary tutup, okuw jaýynyň 3-nji gatynyň geçilen ýolunyň iki tarabynam ýaptyryp, diňe özü üçin aýratyn şertler etdi. Talipler sapaga ýetişmek üçin aşağı gatlara düşüp aýlanmaly bolýarlar. Onuň okuwdan çykyp ýa girýän wagtynda hiç hile adam bolmaly. Ýagny şol ýollar ýapylýar. Muallimler we talipler bukulmaly. Eger öňden çykaýsaň, sevinç we irsarap kemsedilmek bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Taliplere diňe maddi däl, eýsem ruhy taýdan basyş edýär. Mundan öň her ýyl taliplerden alýan beýkanun pullaryny beýleki muallimler aýan etmesin diýip, giriş synaglarynyň soň olara $1000 möçberine dymmaklyk elaklygy berýär. Şeýle ýagdaýlar diňe bu ýokruky jaý bilen çeklenmeýär. TYT-da Uguzhan adynyň uniwersitet muallimler öz ýazan kitaplaryny taliplere mejbury satyn alyp, soňra şol kitaplary gaýtadan kitapxana tapşyrmak ýa-da taliplere synagdan bil kassaýyn ýykyp, diňe öz tölewli kurslara gatnasan geçirer diýen ýaly bir kanun usullary bilen gazanç edýärler. O kitaplaryň içinde näme ýazykladygyny diňe bir Hudaý bilýär. O hojaluk uniwersitetine bolsa talipleriň ýagdaýy has tagyr. Paxta giden taliplere planda bolmadyň diýilip, gitmedikleri bolsa siz alyk galym diýilip, her gün bir kanun pul salgytlar salynýar. Uniwersitetden arasynda paraxorlukda birinji ýerde duran haýsy ýokruky jaýdyr diýip pikir edýäňiz. Elbetde Lukmançylyk uniwersiteti. Lukmançylyk uniwersitetlerinde bolsa synaglardan geçmeň narhy adyndan 500 manatdan başlap 1000 manata çen ýetýär. Ýagdaýyň ýok bolup, puluny az getirseň, egzaminlerden geçmek mümkin dälir. Bolgamyň içinde insaply muallimler galsa da olaryň sany gatazyr we olaryň durmuşy hem ören kyn ýagdaýdadyr. Muallimler 3000-3500 manat aralygyna aýlyk alsalarda şol pulun uly bir bölegi dürli çäreleri, awtolog tölewlerine, bağ bostanlyk çyktaýjylaryna we okulmayan gazet jurnallaryna mejburi abuna ýazylmagyna sarp edilýär. Netijede
muallimin eline çağasyny eklemäni diňe 2000-2500 manat galýar. O pulun modun ya da araşyň konsertine berýärler. Bundan başga da 2022-nji ýylda çykarylan 12-nji buyruk esasynda muallimlere şahsy iş mailnamasy ady bilen bir näçe sagat mugut iş sagatlary ýüklenilýär. Muallimleriň derejesi inni onuň berýän bilimine dälle çykaran makalasyna göre ölçelýär. Hatta zihinli muallim makala ýazanda da eğer 500 manat tölemese şol makala neşriyat gullugyna ýitirmedilýär ýa-da başga biriniň adyna geçirilip çap edilýär. Neşriyat gullugynyň içinde de halalary bar bolsa da olaram ýokurdaky başlyklaryna plan doldurup bermeli bolanlygy sebäpli bu çüýrük ulgamynyň bir bölegine öwrilmäge mejbur bolýarlar. Şeýlelikde döwletiň ähli pudoklary diýen ýaly halka talap iýmek we bilimi ýok etmek ugrunda hyzmat edýärler. Bundan başga da men size mysal edip ýene bir köne palydyň ýanynaky guruluşyk tehnikum ýagny OGMH barada gelen hat okujak. Onuň direktory Gulgelli 20 ýyl bäri direktor sumokluk wezipesini ýerine ýetirip, arasa öz jügüsine her bir abiturientden 500 dolar goýýar. Eger universitetlerin rektorlary girişde bir gezek para alyp galan wagtlary ýatyp heder edýän bolsalar, onda bu iýje gurt bütün ýyl boýunça remonda ya eşige ya başga çykdyjylara diýip pul sorup durýar. Meselem 300 manatlyk sportivkany 2000 manata satýar. Edil apreýalyň rektory maksat ýaly. 1000 sany okuwça mejburi ýagdaýda almasaň bolanok diýip ol satýan telekeçi bilen dilleşip jügüsine ummansyz pul urýar. Eger okuwy torup iň soňky egzaminlere girjek bolsaň, onda goýa bir bilet satyn alan ýaly 200 manat berip bir gurak giden üçlük aljak bolsaň, şol 200 manatyn kwadratyny bermeli. Eger 4lük ýa-da 5lük aljak bolsaň, onda 1 ýa 2 manat pul bermeli. Onda 1000 ýa 2 manat pul bermeli. Utanmak, çekinmek ýa edýän işlerini bukmak diýen ýardatlar asla ýat bolup gitdi. Şu wagty döwürde studentler ýurdu ýöretmeli, dolandyrmaly ýa bolmasa ösdürmeli diýen pikir asla galman, olar bir saglyan hökmünde görýärler. Çünki bular diplomlaryny alandan soň hiç hilek işlenip edilmän belli diňe bir pul ütmek üçin okudyp soňam tozadyp peşedip görýärler. Taliplara aýtjagym, özüňizi oýnatmaň. Ene ataňyzyň halal gazanýan pullaryny haram adamlara sowgat bermeň. Watandaşlar, görşüňiz ýalak, garawa türkmenlerimiz watanymyzy halat etmeklikde öz elinden gelýän goşandyny goşup Türkmenistanymyzy şu rejimden halat etmeklikde herekete girişýärler. Erde haýsy biriňiziň janyňyz ýanyp we de hat ýetirersiňiz gelýän bolsa, onda biz size gujak açyp garaşýandyryz. We höwes bilen siziň aladadyr dertlerinizi çözmeklikde elimizden geleni etjekdiriz. Gorkmaň, çekinmeň, hemde seresaplaňyzy eliňizden gidermeň. Bize hat ýazyň. Indiki çykyşymyz biz meýnäki doganlarmanyň haýyşdy boýunça biz meýin etrawynyň häkimi Nur Muhammed hemde biz meýin etrawynyň hukuk gullugynyň başlygy 4 guly barada. Pampersiňizi geýberin. Assalamu aleykum we rahmetullahi ve berekatuh.